Birleşen Milletler Guramasının Adam Hukukları baradaky komiteti Türkmenistanyň jurnalist Ogulsapar Muradowanyň öldürilmegine we gynalmagyna jogapkärligi barada höküm çykardy diýip Open Society Foundations ýagny açyk jemgyýet guramasy habar berýär. Birleşen Milletler Guramasının Adam Hukukları baradaky komiteti Ogulsapar Muradowanyň adalatsız sud edilmeginden soň türmede gynalmagyna we helak bolmagyna bu ýurtdaky hökümetiň jogapkärligi barada höküm çykardy. Jurnalist we adam hukukları boýunça aktivist 2006-njy ýylyň sentýabrynda türmede aradan çykypdy diýilip 2 awgustda Agdalyan Guramanyň web saýtynda habar berildi. Muradowa Türkmenistan Helsinki guramasını döredenleriň we onuň agdalarynyň biri bolup, şeýle dol Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlyk edýärdi. Ol adam hukukları boýunça alyp baran işi sebäpli 2006-njy ýylyň iýun aýynda tutsak edildi. Şonda onuň dogany Sapar Durdu Hajiýew we beýleki aktivist Anna Gurban Amanylyjew dagy hem tutsak edilipdi. Halkara guramalarynyň habar bermegine görä, olar başda çalçylykda guman edilip, soň ýaryl saklamak ýaly aýplamalar bilen ýapyk gapylaryň aňyrsynda sud edildi. 2 saat dowam eden toslama sud dinlenişinden soňra 58 ýaşyndaky Muradowa 6 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilipdi. Şonun bir ay çemesi soň Muradowanyň maşgalasy özleriniň goňşusyndan jurnalistiň aradan çykandygyny bilip galýar. Muradowanyň tenindäki alamatlar şol sanda onuň maňlaýyndaky uly kesek, boğulandygyny işaret edýän boýnundaky gara tegmeli, bir elindäki 3 ýara, çiş we gan öýmeler onuň zorluk bilen öldürilendigini görkezýär. Ýöne türkmen häkimetleri Muradowanyň ölüminiň sebäplerini derňemedi we onuň tebii sebäplerden aradan çykandygyny öňe sürdi. Ýa-ni ýakynda türkmen hökümeti derňewler barada hiç ýyly maglumat bermezden Muradowanyň ölüminiň derňelendigini aýtdy we onuň öz janyna kassedendigini öňe sürdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukukları baradaky komiteti özüniň 2018-nji ýylyň 6 apreline çykaran kararynda Hajiýewiň we Muradowanyň işi babatynda Türkmenistanyň özüni alyp barşyny ýiti ýazardy. Şonu komitet Türkmenistanyň hökümetiniň Muradowany jurnalistika we adam hukukları babatynda alyp baran işi üçin eden etdilikli tutsak edendigine, jurnalistiň türmede helak bolmagy we onuň gynalanydygy baradaky gürrüňler dogrusunda netijeli derňewleri geçirmendigini aýtdy. Şeýle-de adam hukukları baradaky komitet türkmen hökümetiniň Muradowanyň helak bolmagy barada hiç bir maglumat berip bilmezliginiň onuň dogany Anna Durdu Hajiýewiň gam, gussa we psikologik stres çekmegine sebäp bolandygyny hem belledi. Şonda komitet öz çykaran netijesinde türkmen hökümetini Muradowanyň maşgalasynyň çeken ziýanlaryny dolu tölemäge, şol sanda eger derur bolsa garaşsyz komissiýa tarapyndan jurnaliste näme bolandygy barada adalatly we operativ derňewi geçirmäge çagyrdy. Şeýle donno türkmen hökümetine Muradowanyň awraýyny dikeltmek üçin ädimleri ätmäge çağırş edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukukları baradaky komitetiniň çykaran kararyna laýyklykda Türkmenistan Muradowanyň maşgalasyna öz derňewleri barada dolu hasabat şol sanda sud boýunça geçirilen saglyk barlyklaryny, sud protokollarynyň kopiýalaryny, nusolaryny we sudyň çykaran kararyny bermeli. Jurnalist Muradowanyň işi baradaky şikaýet arzasyny açyk jemgyýet adalat inisiatiwasy guramasy Anna Durdu Hajiýewiň adyndan Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukukları komitetine tawşyrdy. Hajiýew meniň aradan çykan doganym üçin gussaly ýeňiş diýip komitetiň çykaran kararyny gowy garşy aldy.